Maňa özüni 93-nji ýyl diýip tanışdyran, öýlenip aýrylşan diýip tanışdyran oglan 2 çagaly maşgalaly 89-njy ýyl oglan eken. Salam mehribanlar. Şeýle hatlarlan başlan patbişim hatyny size ýetirýärin. Şu oglan bilen halaşanyňyzda ilki tanap, saýlap halaşmasaňyz gaty ýalňyşýaňyz. Şu gyz öz durmuşyndan geçirenlerini belki birine sapak bolar. Gyzlar ýalňyşmasyn, meniň ýanşym ýalýanmasyn diýip maňa ýazypdyr. Menem size ýetirýärim. Ýalňyşmajak bolun. Tanaman bilmän adamlara syr bermäň, dil bermäň. Watasynda wepasy ýok erkeklere ýanaşmaň. Hemişe bolşýaly meniň akauntum halasaňyz, meni goldan like, repost, podpiska sizden durmuş wakalar, soraw jogaplar, pikir alışmalar menden. Sesimin sörmän birazjyk tamam agyrýandyr. Başladyk. Men Lewaply, Balkan welaýatynda işläp ýörken daşoguzly bir oglan bilen tanyşyp halaşdym. Ýaş ulyraklygy bildirýärdi. Men 2000-nji ýyl, ol 93-nji ýyl diýip tanışdyrdy. Görüp otursam 89-njy ýyl ekeni. Ilki wada gowy halaşdyk, men onu gowy gördüm. Söýgüniň gözü kör bolýan eken, diňe gowy taraplaryny görýän eken. Adama göwün bermäkäň tanamasaň soň şol adam gowudyr öýdüp ýaşap ýörýän ekeniň. Görüp otursam wagtym geçmegi bilen onuň bar sırlary açylyp urady. Ol öýlenip aýrylmadyk, ol maşgalasy bilen ýaşap ýören 2 çagaly erkek eken. Onuň aýaly telefonundan nomerimi alypdyrmy maňa ýazyp suratlaryny uratdy. Onuň hiç ýyl aýagy bilen aýrylyşmak pikirim ýok eken. Meni bolsa toý ederiz, men aýrylan diýip meni şonça anandyryp hatda öýümdäkiler bilenem tanışdy. Men bu aýalynyň jaň edip SMS uratmaly suratlary uratmagy bilen üstümden gaýnak sow oýlanýaly boldy. Dünýäm ters öwrildi. Öz içimden geçeni özüm bilýän. Ýöne näme etjek? Başta ýalňyşan soň puşman edeniň haýry ýok. Ilki wadalar göwnümi şol oglandan üzüp bilmän geçdim. Şo derejede göwnüm beripdirin. Şoňa ynanypdyryn, gowy görüpdirin. Belki ol aýal aldaýandyr, belki ýalandyr diýip her hil pikirde baryp gezdim. Ýöne görüp otursam çyndan maşgalasy bilen ýaşap ýören, meni bolsa aldap, peýdalanjak bolup ýören oglan ekeni. Men türke gaýtdym, ol öz ýurdumyzda galdy. Şonda da maňa ýazyp men saňa öýlenjek, ine aýryljak, ertir aýryljak diýe. Onuň aýrylmajagyna da meniň gözüm anyk ýetdi. Ol bahana bilen gowru wagt geçirmek ýa-da peýdalanmak niýeti barlygyna düşündüm. Şeýdip meniň içimde dören galagyp hiç ýatmady. Men özüme kyn bolsa da özüme buýurmagy başaryp şol oglany ýatdan çykarmaly, ýok etmeli durmuşymdan diýen netije geldim. Oňadam gaýdyp maňa ýazma, men bilen habarlaşjak bolma, men sen bilen indi hiç ile bagly ýolum ýok, maşgalaň bilen bol diýdim. Bu ýagdaýlar men içimde öz ýüregimde kän agyry döretdi. Ýöne bu ýagdaýlaryň soňunyň gowy bolmajakdygyna gözüm ýeten soň wagtynda gaçmaly, şondan daşda durmaly diýen netije geldim. Men ýaly gyzlara maslahatym, gaýrat ediň, tanaman, söz bermäň, kimleriňizem tanışdyrmaň, ynanmaňam. Ýaş uly erkeklere hiç ynanmaň, olar hükman ýaş gyzlary söýdirjek bolup, özüne göwün berdirjek bolup, aldap, süýji sözläp, anamyna girip soňundan ýa maşgalasyna dolanyp gider, ýa başgasyny alyp gider. Siziň diňe ýananyňyz, göwnüňizi ýykanyňyz galar. Şonuň üçin men ýaly gyzlar aldanmasyn, şolar ýaly adamlaryň hilesine ulaşmasyn diýip şu haty ýazýaryn. Meniň durmuşymda bolup geçen bu ýagdaýlar ýene bir gyzyň durmuşynda gaýtalanmasyn. Belki käbir erkekler hem şon ýaly gyzlaryň ýüregini agyrtmakdan gaýdar, maşgalaň bolup durka ýene bir gyzyň izine düşüp ýa-da şonu
peýdalanjak bolmaň geregi näme? Nire atsaňyz maşgalaňyz bilen birle gidin. Gelinlere de maslahatym ýoldaşyňyz işe giden mahal uzak wagtlaýyn işe gitýän bolsa ýanynda gezmek gerek. Maşgala aýraçylykda bolsa her hili ýagdaý döreýär. Aýralykdan aýrylyşyp gitmegem döräp bilýär. Päli ýaman gyza duşsa näme ärini elinden alyp aýrylyşdyryp özü durmuşa çykyp biler, maşgalasyny bulaşdyryp biler. Her hili ýagdaý